Ne dost bar bol bilsin maya yene var. Ayırsana o elini. Kucak olsun. Gel oyna taqs geç otur bir sıra gidýär sowadyr o. Eşeğim taqs sen var o taqsın arkanca qaydyrsana trendaydım lan dinläp çykýan. Men özüm ýörak gaýdar taqam etmedik gadyndan. Ne dost öňüne oturamak diýip seýden bolýanmy şu? Ay ondan näle ya ondan. Bu internette taqsdan gowyrup beren oglanlar mı? Son gowyrup ýörak gaýdyny şu wagtdan ýörak gaýdy. Berzek men öýü. Oglanlar ne sizin fanadyňyz o? Görýän o internette. Muňa bere dost giýjäň arpan tarek kanedy. Näme fantata mana soraýa. Bular eferde o şoýam gaty kaldyr o. Fanta diýem, ok fanat diýen, TikTokda görýän diýim, mustoňyz. Görýän däm dost DJ bolsaň mustaqlanmady. Dostuma surata düşsek bolamyň. Ana hiç kili wagtym ýok. Tamamda kaldım. Şundan narana. Oglanlar siz bir de var ýaňyz, näme? Ýörüň özüm taşlaýyn. Dost, salam näkitmeýän bar. Näçe mat berjek? Yo oglanlar puluňyz gerek, ama şeýle kitjek. Nä dost mugutdy jewamy ber dost ama. Moda kitjek dur gider o. Haçab ýar çor mod geçerler. Ne der o bassa taýyny bakady üstü. İyi çıkıvır berin de haçab o. Oh dost ho. Oh. Geç o, geç bol ya geç. Bular gaty däl o. İnternette düşürüp video alıp bolmam kabullanma. Uğrama kan, bir selfie çekerler bırak. Şu fanatlarım var. Bol bir sıra freska. Bol meňden düşdi. Böyle opşylar balanlar. Dost sen adyň näme daý? Men ädil populär. Näden o TikTok, Karakumski dik girýän. Karakomski. Ha. Sen kaldan kendi çayladı. Näme gurkursy dost? Ädil bet çaýdym noňyz bar, şoň birine çaýyň da. Dost sana var ya hiç bir taht açmadım aydım açsam. Böyle tayin mi? Dost ne? Dost, ýukarp bol aýda. Ýukarp bol, ýukarp bol. Ayda ya dadım mi? Ay ya dadım mi men? Ya dadım mi? Dost, sen ädil şey ekenin. Afen näme iş edýän? Aýaň men kankap beredim. Erkim maňa sygan ýa-da men syganlar aýdym geçirýän işledýän. Dost. Kimden geçirýär soraydı? Sonra. Kimden geçirýän? Ayda. Yok, bana istadi özüň umuk. Dost men özüme ama sen meni umulstaydın. Kadirım bil dost. Şuun men nastıraýan gow altyna gabat geldiň sen. Menen näme şoňa da açyp berem, ok biler ýalaydım. Sağ ol. Ben başka näme täzelini täraýdym lan bu? Dost sana täziyle baksana. Söýtdirýän aýdym açaýyn da var ha. Arada aklın sen arada aklın. Sösen oýjak. Toy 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 tene yalla. Toy gel tene yalla. Toy De. Dost size asırdı. Dost gel takalçı da aýdar o zaman. Oglanlar maşinde var, beýtmäň da ýa moýkadan çykdy. Dost mesele mastana olsun. Basık ustaydın ki gidem. Yok ustaydın. Evet, içim ısıp otuyor da kovanak deyip. Ne ile adam bularlay? Yancak maşin him çizka koydum aro. Dağım blogger halkından normal adam çıkmaza görünüp durlay. Normal. Maşin aýysy gördüm bagysy. Elki moykada tam yandı günah. Vallahi men İş parat moyka. Bayramına göre. Öyle. Deyip gelen təzilim ulan. Young man, şu erkim büyüdü.